Obadan alysda beýewan çölde bir syçan ýaşardy giň giden golda. Tomsuň jöwzasynda akdyryp derin, gemirdi çerkeziň gandymyň pürün. Sähra durmuşynda zada zar däldi, eti-gany ýerindedi, hor däldi. Mundan gowy ýere göçeýin. Jöwzadan, jepadan gaçaýyn. Diýip, bir gün süreninden arany açdy, ulgam-ulgam beýik gumlardan geçdi. Oba ýakyn harmanlaryň ýanyndan hoşal boldy gazananja hininden. Içine düşedi ýumşak sypaly, ýaşamaga durmuş gurdy sapaly. Men bagtly bolup bu ýere geldim. Uly harmonlaryň eýesi boldum. Diýip, syçan çakdan aşa aýnady, murtun towlap, dilin-başyn çeýnedi. Walla, şu bugdaýdan-da men halys boldum. Hytyrdadyp dişden, dyrnakdan galdym. Diýip, päli azyp gitdi bir ýana, agzyny suwardyp ýumşak ak una. Çemin tapyp çörekdenem datjakmyş, emgek çekmän mugy diýip ýatjakmyş. Küren oba gelip, bir öýe girdi, kişmişli çuwalyň astyna urdy. Nazy-nygmat iýip biçak ýaýnady, jüýk-jüýk edip şady-horram oýnady. Bir pişik ýalanyp otyrdy törde, diýdi. Bu tanyş ses nirdedir, nirde? Büküdip üstüne oklanyny pişik, Syçan beg tapmady girmäge deşik. Garaz, ogurlygy gitmedi oň uzaga, Iýeni siňmänkä düşdi duzaga. Nebsine haý diýmän ugruna çapdy, Iň soňunda bolsa pälinden tapdy.